Salam dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz gündelik durmuşymyzda ýa-da ýolda barýarkak, restoranlarda, iş merkezlerinde ýa-da dürli iýmitlerin daşyndaky gaplarynda ösen bir näçe kompaniýalaryň logolaryny görýäris. Her bir logonyň kiçik ýa-da uly hikaýalary bardyr. Onda siz dünýäde tanylýan bu ösen logolaryň içinde ýatan hakyky gizli manylaryny bilýäňizmi? Hawa, käbir logolaryň manylaryny bilýän bolmagyňyz mümkin. Gelin onda, bu dünýäde tanylýan käbir logolaryň manylary nähili? Muny videomyzda görelim. İlk bilen Amazonyň logosyny görkezek. Amazonyň logosynda bir ýylgyş görensiňiz ýokman. Ol ýay şekli aslında ýylgyşy aňladýar. Onda asyl manysyny bilýäňizmi? Ol A harpyndan Z harpyna çyly uzalan ýay şekli aslında kompaniýada A harpdan Z harpy çyly ähli harisler bizde bar diýip görkezýär. Elbetde muny görenlerem bir ýylgyryp geçäýmeli bolýar. FedEx size ýöneki ýazgy ýaly görünip biler. Emma aslında E we X harplarynyň arasynda gizlenen negativ bir simbol bar. Ol sag tarapydan ok işaraty bolup durýar we bu işarat FedEx'iň hereketli we çaltlygyny aňladýar. Geleli The Bronx Zoo logosyna. Bu logoda iki tane jirafa we ýokarda uçup ýören kuşlar görýänsiňiz. Bulardan başga da ýene görmeli zatlaryňyz bar. Insertleriniň jirafalaryň aýaklarynyň arasyndaky ol boşluklar aslında New York şäheriniň binalaryny aňladýar. Bu logo zihin hemde tejribelik bilen taýinlandyr we gaty uly manylar aňladýan logolaryň biri bolup durýar. Onda Starbucks'ın logosunda näme ýetişmeleri bar. 2011-nji ýylda Starbucks'ın logosy öňküsündenem awadan mihmansöýer, malaýym görülmesi üçin birazrak simmetrik görünüşe getirildi. Bu öňküsündenem ýakynlaşdy. Geçmişden günümizde seridenimizde Starbucks'ın logosunda ýuwaş-ýuwaş bize ýakynlaşyp gelýändigini görýäňiz. Toyota'nın logosyna nisberdiňizmi onda? Toyota kompaniýasynyň işgärleriniň aýtmagyna görä, logodaky üst-üste duran iki sany oval şekiller Toyota'nın ýüregi we müşterileriniň ýüreginiň birleşýändigini aňladýar. Ondan başga da bu logonyň ýene bir manysy bar. Käbirleriniz bilýän bolmagyňyz da mümkin. Toyota'nın logosunda Toyota ýazgysyndaky ähli harplar bar bolmagydyr. Adidas logosundaky 3 sany gyýtak şekiller 1949-njy ýylynda aýakgaplarda ullanyp başlandy. 1997-nji ýylda bolsa bu 3 sany gyýtak şekiller Adidas logosuna görkezip başlandy. Bu şekiller güýç, kuwatyň, peýdallygyň şekli bolup durýar. Picasso'nun logosuna başda seredilmede ýöneki kameranyň şekli ýaly görünip biler. Aslında munda gizlenen bir şekil bar. Logonyň ortasyndaky boşlukda öý şekil bar. Onda näme üçin öýüň şeklini goýupdyrlar? Sebebi onun asyl manysy biz siziň suratlaryňyzyň öýü diýen manyny aňladýar. Picasso ýazgysyndaky casa sözi İspanyol dilinde öý diýmekdir. Hyundai logosunda H harpy bar. Şol H harpy aslında iki adamyň biri bilen el gysyşyp duranyny aňladýar. Şu wagtky görýäniňiz Tour de France logosynyň gizli manysy we şekli bar. Logoda Tour sözüniň içinde bolan O, U we R harplarynyň ýazylan böleginde velosipedli birini görüp bilersiňiz. Toblerone logosunda näme görýäňiz? Aslında Toblerone logosunda dağa gizlenen dağ aýysy bar. Negativ bölegi ýene gaw ulanypdyrlar. Cisco'nun logosunda görşüňiz ýaly signalyň şekli bar. Ondan başga da bu şekil San Francisco'daky köprüniň şeklidir. Yoga Avustralya logosunda adamyň aýagyny tutup duran negativ böleginde Avustraliýanyň kartasynyň şekli bar. Nike logosyny aýtmasam bolmazdy. Nike'ın ol täsin logosy çaltlygy we hereketi aňladýar. Gresiýalylaryň gadymy döwürlerde ananýan hudaýlaryň ady hem Nike we onuň ganatynyň şeklini hem aňladýar. Şular ýaly gawy manylary bolan Nike logosyny döreden Caroline Davis bu logony $35 ýasap berýär.
Görşüňiz ýaly dünýäde bir näçe logo bar. Bu olar gün-günden köpelýär. Bularyň arasynda tapawutlanan gowmanyları bolan logolar hem bar. Bularyň käbirlerini size görkezdim. Endiki videomda görüşýänçek hoş, sag bolun.